bilip bilmän degen göwünlerimiziň öýkösini ýazmaga ýol bergil Allah'ım. Saglyk bilen geler arsymyz biziň. Maýyby, müjribe mal bergil Allah'ım. Uzak mendiller aşyanlarymyzdan, kıyın gün arka duran dost ýarlarymyzdan, bizi adam eden hosarlarymyzdan razylyk almagy hal bergil Allah'ım. O razany toýlap, namazyny okap, diniň nury bilen paýhasyn bekap, ýaşaýyn ýolumy sogapdan dokap, garaja saçyma şal bergil Allah'ım. Bar ykbalyň ýagty hemde tümüni görüşlüdür